Halk maslahatynyň 2-nji mejlisiniň gün tertibine haýsy meseleleri girizmek göz tutulýar. Üstümizdäki ay Aşgabatda geçiriljek halk maslahatynyň 2-nji mejlisiniň gün tertibine girizilmegi ahmal meseleleri barada. Mejlise gatnaşjak bir wekil Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysyna atlandyrylmazlyk şertine maglumat berdi. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gizlenlik şertlerine çykyş edýän habarçy Aşgabatdan ýiberen maglumatyny halk maslahatynyň nowatdaky mejlisiniň gün tertibine girizilmegi ahmal käbir meseleleri barada habar berýär. Onuň halk wekiliniň beren maglumatlaryna salgylanyp ýiberen habaryny mejlisiň gün tertibine şu aşagdaky käbir meseleleri teklip etmek göz tutulýar. Türkmenistanyň orta mekdeplerini ýokary klas okuwçylaryň okuw kitaplaryny tölegli etmek, uzagyndan ýurdun orta mekteplerini okuwçylara berilýän bilimi tölegli görnüşe geçirmek boýunça teklipleri işläp düzmek. Halkyň mellek ýerlerini we olaryň saklaýan gara mallaryna degişli salgytlaryň mösberini artdyrmak, bu salgytlara degişli ozal bar bolan ýeňillikleri aradan aýyrmak, awtomobil ýollaryna degişli tölegleri girdirmek we muňa degişli ozal bar bolan tölegleriň mösberini ýokarlandyrmak, käbir döwlet edaralarynyň işini togtatmak, jekme-jeklikler aýdylmaýar. Daşary ýurtlaryň ýokary hujaýlaryna okuw edýän Türkmenistany raýatlaryň sanyny azaltmak boýunça türlü çäreler teklip etmek. Oba hojalyk puwdagyny pagtaçy we garlaçy kärenetçileriň ýerlerini ellerinden alyp olary daýhan hojalyklara bermek. Şu meseleleri mejlisiň gün tertibine girizmek boýunça maslahat edilýär diýip halk maslahatynyň mejlisine gatnaşyjy halk wekili Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Häzirki wagtda ähli vilayetlerden halk maslahatyna gatnaşýan raýatlara ýygnakda gepleşjek sözleri öwredilip bir ança meselelere taýýarlyk geçýärler. Söz beriljek raýatlaryň her bir sözi ýöreği togurluklaryň işgärleriniň gödäwçiligine olary öwredilýär diýip anonim şertlerde habarçy bilen gurrundaş bolan halk wekili sözüne dowam etdi. Azatlyk radiosy halk maslahatynyň 2-nji mejlisiniň gün tertibine girizilmegi ahmal meseleleriň jekme-jekligi barada degişli döwlet edaralarynyň goşmaça maglumat alyp ýa-da bar bolan maglumatlary tasdikledik bilmedi. Türkmenistanyň prezidentiniň 5-nji iýulda gol çeken kararyna laýyklykda halk maslahatynyň nowatdaky mejlisi 25-nji sentýabrda Aşgabatyň Ruhyýet köşkünine geçiriler.